Türkmen prezidentinin önümü önürcüler. Sol sanyny buğday yetiştiren daýhanlar bilen öz wagtyny hasaplaşmak barada beren tawsyrlyklaryna garamazdan sebitlerin raýatlarynyň manat nagtlaşdyrmakda çekýän kynçylyklary resmi taýdan tasdiklenmedik maglumatlara görä bank işgärleriniň bir kanun gazanjyny öwrülýär. Öz etraplaryny pul nagtlaşdyryp bilmeýän owu hojalyk işleriniň gyzgaranlyk wagtyny maşgala zerur bolan aylyk haklaryny nagtlaşdyrmak üçin Mar şäherine gelýän owa ýaşaýjylary häzir has köp duşýar diýip sebitde habar berýär. Azatlygyň habarçysy banklara baryp ol ýerden käýinip ýa sögünüp çykan adamlaryň bir näçesi bilen anonimlik şertini söhbetde sordy. Haýsy banka barsaň, ol ýerdäki bankomatlar daşyndan heredeninde içi pully işleýän ýary görnýär. Emma kartyny salyp pul çekjek bolsaň, pulun ýokdugy belli bolýar diýip habarçy bilen gürleşen owa adamlar aýtdy. Adamlar kötenip bir ýerde bankomat bar bolsa aýlanyp çykanlyklaryny, emma şu wagta çenli hatda banklardaky bankomatlarda hem pul tapmanlyklaryny görüň berdiler. Banklara baran we pul tapmadyk adamlar ol ýerde oturan gödäwçileriň ýanyna baryp pul ýokmy diýip soraýarlar we pul ýok. Ýöne isleseňiz kartlaryňyzyň içinde näçe pul bardygyny görüp bilersiňiz diýen jogap alýarlar. Azatlygyň habarçysy Halk Bankyna pul nagtlaşdyrmaga gelen adamlar bilen bank gödäwçisiniň arasynda bolan gürrüňleri şaýat boldy. Adamlaryň biri bir kartymyzyň içinde näçe pul bardygyny bu ýere gelmäkägem bilýär. Telefonlarymyza SMS gelýär diýip gödäwçi nägileligini bildirdi we ya kartymyň içinde näçe pul bar diýip banka gelýän adamam barmy diýip geň alyp sorady. Beýleki banklara baramyzda da aýtdyk. Saňa da aýdaly. Näme üçin içinde pul ýok bolsa bankomatlar toga sokulgy. Hamala içinde pul bar ýaly işledip goýupsyňyz. Öçük bolsa gelen adam işläni ok diýip ýerine giderdi. Wagt ýetirmedi diýip bu urruňa ýene bir adam goşuldy. Başga ardedere ýerleri bolman soň bank gödäwçisine nägileligini bildiren adamlar eger içinde pul bolmasa bankomatlary öçürüp goýmagy, adamlara umyt berip olar has beter kötemegi, betetmegi talap etdiler. Emma gödäwçi içinde pul bolmasa da bankomatlary öçürmeýänliklaryny, olaryň giýjesine de işläp durýanyny aýtdy we işlemeýän ýöne pullu bankomatlaryň hem sırnaşdy. Her bankda bir öçük duran bankomat bardyr. Ana şonuň içinde pul bar. Eger etmelisini edip her 200 manada 20 manat berseňiz bir sagatyň içinde pullaryňyzy nagtlaşdyryp bererler. Emma Halk Bankda öçük duran bankomat görmersiňiz. Sebäbi hiç ýerinde pul hakykatdan hem ýok diýip Halk Bankyň gödäwçisi aýtdy. Mundan başga Senagat Bankyna baryp edilýänini edeýin diýseňiz size kömek ederler. Ýöne men aýtdy diýmäň diýip Halk Bankynyň polisiýa geýimli bankomat gödäwçisi adamlara goşadyrnak içinde gowy maslahat berdi. İşigimde howul urjak bolýan. Ustalar ýerini gazyp ýörler. Men olara sement alyp bermeli. Dükanlar kartdan pul kabul etmeýär. Bir halta sement 120 manat. Men 5 halta almaly. Kartymda bolsa 613 manat bar. 13 manatym artýar. Şonu bereýin, kömek edin diýip duran adamlaryň biri gödäwçi aýylandy. Emma ol özüniň bu işi başarmaýanlygyny aýtdy diýip Azatlygyň mardak habarçysy ýazýar. Azatlygyň habarçylary türkmen raýatlarynyň manat nagtlaşdyrmak kynçylyklary barada 2016-njy ýyldan bäri ýygyderli habar berýärler. Şu aralykda daşary ýurt walutalarynyň manadyň garşysynda hükümeti onlar çetse ýokarlanyny we şonuň bilen baglykda harytlar durmuş hem kän gymmatlady. Emma türkmen häkimetleri ýurtdaky nagd pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada hiç bir düşündiriş bermelik bilen bir hatarda ähli boýunça ul öz sanlaryny çap etmek bilen ýylatyň aýlyk zähmet haklarynyň hemişe öz wagtyny tölenýänligini tekrarlamagy dowam etdirýärler. Türkmenistanyň Gündoğur sebitinde gurulýan deshanyň gurulşyk meýdançasynda bir iş çöldi. Äger toly Akoýun gurulşygynda adamyň ýok bolmagy bilen bagly ýagdaý barada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we Türkmenistanyň Kronikasy garaşsyz neşri habar berdi.
Bir näçe çeşmenin maglumatlaryna görä 40 ýaşlaryndaky işçi 5-nji ýylda Türkmenabadyň köp ugurly keselhanasynda aradan çykypdyr. Türkmenistanyň kronikasyna görä Ak öýün gurulşyna gatnaşan işçi 4-nji ýylda gurulşyk meýdançasynda huşuny ýitiripdir we Türkmenabaddaky köp ugurly keselhanaya gidilipdir. Lukmandyr adamyň ýürek keseliniň bardygyny anyklapdyr ýöne halat edip bilmän soň gurulşykçy günüň ertesi aradan çykypdyr. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri hem Lukmanlaryň işçiniň ölüminiň resmi sebäbiniň infarkt bolandygyny öňe sürýänligini aýdýarlar. Şol bir wagtda gurulşykçyny gün uranlygy barada hem aýdylýar şaýatlaryň sözlerine görä işçi başynyň aýlanmagyndan zeýrenipdir. Onuň ýüzi we bedeni güne köýüp garalyp gidipdir. Gurulşykçynyň erbet duýan wagtynda oňa ilkinji medisina kömeginiň berilip berilmänligi belli däl. 4-nji ýylda Türkmenabadda howanyň gyzgyny kölegede 47 gradusdan geçdi. Rewapdaky lokmançylyk edaralarynyň işärleriniň sözlerine görä aýyň başyndan bäri adaty bolmadyk gysy sebäpli medisina kömegini sorap lokmandary ýüz tutýanlaryň sany epesli artypdyr. Ak öýün gurulşyk meýdançasyndaky ýagdaý barada habarly çeşmeleriň sözlerine görä Diyetxanyň gurulşy boýunça işler 200-e golay adamyň gatnaşmagynda 3 tapkyrlayan gizi gündiýiň dowamynda alınıp baralypdyr. Gurulşy işgärleri bu ýerde işleýän işçiniň ölüminden soň häkimetleriň iş wagtyny ütködenligini aýdýarlar. Şäher häkimliginiň buyrugy bilen günüň iň ysy wagtynda işçileri gün ormazyaly gurulşyk 2 sagatlarda we geç öýlen amal aşyrylýar. İş tertibiniň ütkemegi Ak öýüň töwereginde bag we gül ekän hem ösümlikleri diýen hyzmatlaryň işgärlerine de täsir etdi. Olar soňky günlerde 6-dan 10-a çenli işleýärler. Soň ol tarak etmeden soň öýlen 4-de ýene işe gaýtadan çykýarlar. Şäher häkiminiň buyrugy bilen şäher jemgyýetçilik hyzmatlarynyň işgärleri şol sanda awadanlaşdyryş gullukları hem Ak öýüň gurulşygy bilen bagly işlere gatnaşdyrylýar. Liwap vilayatynyň we Türkmenabad şäheriniň häkimetleri Ak öýüň gurulşygyna we bu ýerde helakçylygyň döremegine degişli ýagdaý barada resmi kommentariýa bermediler. Bu aralykda Türkmenabaddaky Ak öýüň gurulşyk meýdançasynda bolan helakçylykly ýagdaý birinji däl. Vilayatyň saglygy saklaýyş guramalaryndaky çeşmeleriň sözlerine görä may aýynyň başynda bir işçi binanyň ýokarysyndan ýykylypdyr. Gurulşykçy diri galypdyr ýöne oňurgasyna zeper ýetipdir. Çeşmeler Ak öýüň gurulşygyny tamamlamagy görülýän gyssagly işleriň häkimetleriň Diyetxany 29-njy ýylda prezidentiň dogulun gününden öň tapşyrmak islegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä ilki başda gurulşyk şertnamalarynda Diyetxanyň gurulşygynyň tamamlanjak seneti hökmünde 2023-nji ýyl görkezilipdir. Azatlyň ýerli habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenabadda Ak öýüň binýady 2020-nji ýylyň dekabrynda gurulypdyr. Gurulşyk ýanwar aýynda çaltlaşdyrylypdyr. Şu ýylyň mart aýynda prezidentiň ogly bu gurulşygyň barýan ýerine baryp gördi. Vice-premier Serdar Berdimuhamedowyň Gündogor welaýatydan sapary Tebetde weýrançylykly tupandan soň boldy. Emma ol tupanyň täsir ýetiren ýerlerine barmady we ilatyň tebigy betbagtçylykdan çeken ziýany bilen gyzyklanmady. Aprel aýynyň 2-nji ýarymynda Liwabyň häkimetleri gurulşygy gysga wagtda tamamlamak planlaryny ma'lum etdiler. Yerli büdjet guramalarynyň işgärleri ýygyderli ýoburlara çykaryldy. Habarçylar iýun aýynyň ahirinde Türkmenabadyň Ak öýünde medeni hepdelikleriň geçirilmeginiň planlaşdyrylýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň dürli künçeklerinde gurulýan bu äpet Ak öýleri Prezident Berdimuhamedowyň ýolbaşçylygyndaky ýurdun dürli üstünlüklerini mahabat etmek üçin ulanylýar. 2015-nji ýylda mardaky Ak öýüň açylyş dawaratynda 4000-den gowrak adam ýygnandy. Prezident Berdimuhamedow şonda müňlerçe adam bilen bilelikde aýdym aýtdy. Şondan 2 ýyl soň Aziýa oýunlarynyň gimni bolan bu aýdymyň Ak öýde ýerine ýetirilmegi adam sany boýunça dünýä rekordy hökmünde Guinness rekordlar kitabyna girdildi. Ýurdun ýolbaşçysy Ak öýleriň her bir sebitde bolmagyny talap etdi. Vice-premier Esenmurat Uragelliýewiň 9-njy ýylyna geçirilen iş maslahatynyň buýslugyna görä Türkmenistanyň ýüpekçileri pile tawsyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamany üstünlükli ýerine ýetirdi. Emma sebitlerden gelýän maglumatlar ýüpekçileriň barhaken lapkes bolýanlygyny we ýollaryň açylmagyna garaşýan adamlaryň köpelýänligini habar berýärler. Resmi habarda pilecilerin watan harmanyny 2100 tonnadan gowrak pile tawsyranyny gaýdylýar. Türkmen döwlet habargullygy we üstünlügi ýüpekçilik puwdagyny ösdürmek üçin döredilen şertleriň netijesi hasaplasa döwlet dostlugyny öňürlen gaýdylýan pilenin bol hasylyny halal ozaklaryň bereketi hökmünde tarif etdi.
Emma yerli finçiler sultanny gurçuk tutmagy mezur bolýan owa adamlary ýüpekçiligiň bir eýýän mezur rahmeti öwürlenýäni, häkimetleriň kärenneçileri dürli wadalar bilen ağırlap, gorkup işledýänliklerini aýdyp gelýärler. Adatlyň tewhitlerdäki habarçylary mundan öňkü ýyllarda daýhanlaryň esasan künzary, kepek ýaly ardan wakadan berilýän malimlerine umit baglanlyklaryny, ýöne bu wagdalaryň köplenç ýalan çykanlygyny habar berdiler. Türkmenistanyň ýüpekçiligiň esasy kynçylygy birinciden ýurtda tuğda gaçlarynyň ýeti ýetmezçiligi bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan döwletiň öňürlen önüm üçin töleýän pulunyň juda uzypsyzlygy bilen bagly. Emma adamlar kärinde ýerlerini elden aldyrmajak bolup, gurçuk mezurlugyna hem çydamaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Gurçuk tutmakdan boyun gaçyrýan adamlar kä halatda şül darganatydan gelen maglumatda aýdylýaly 15 kilogram piýläniň puluny 1500 manat bermeli bolýar. Sebäbi häkimetler her kilogram piýl üçin 100 manat berilmegini talap edýär. Şol ruwatda häkimetler maý aýyna gelen habarda aýdylýaly gurçuk tutýan ýöne berilýän wadalara ananmaýan daýhanlaryň tawsyrlan önüm üçin nağd pulla hasaplaşmak barada haýyşlaryny hem dinlemeýär. Netijede bu şertlerde piýlenirjek adam ýyl-ýyldan adalýar. Adatlyň bu ýagdaýlar barada türkmen häkimetlerinden düşündiriş almak üçin eden synanşyklary şu wagta çenli netije bermeýär. Tewhitdäki habarçynyň ýazmagyna görä, şu ýyl darganaty etrawynyň halkawat daýhan ürleşigine 6 kärenneçi, Magtumul hojalygyny 4 kärenneçi, hojalyk daýhan ürleşigine 7 raýat, lewap daýhan ürleşigine 5 kärenneçi gurçuk tutdy. Bularyň üstüne gurçuk tutýar diýilip hasap alynan 3 mekdep hem goşmaly. Şu aralykda habarçy Farabi etrawyny gurçuk tutup piýle tawsyran kärenneçilere her kilogram piýl üçin wada berilen 1 kilogram künzaranyň berilip başlananlygyny habar berdi. Kärenneçiler berilýän künzaranyň 80% suw, künzarany ýere dökün edip olanmasaň maly iým edip berer ýaly dälilýärler. Hökümetiň ýene-de wadasyna durman ýalançy çykanlygyna gahar edip Farapda berilen künzarany almakdan ýüdegüren daýhanlar hem boldy diýip habarça etdi. Emerlerlaryň haçan göz doýjakka. Bu gidişini yerini taşlap daşary ýurtlara işlemäge gitjek daýhan ýene köpeler. Bärde ne daýhanyň garnyny oýar, ne de gadyry bar. Niýaf döwründe mundan gowdy diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan lewaply daýhan aýtdy. Türkmenistanyň o hojalyk önleriniň narhy esasan döwlet tarapyndan kesgitlenýär we daýhanlar bu narhlar boýunça önüm önürip maskal eklemegiň tassan mümkin näligini aýdýarlar. Emma muňa garamazdan hökümet her ýyl piýle tawsyryklarynyň ýerine ýetirilendigini habar berýär. Bu geçen ýyl hem şeýle boldy. Ýöne Türkmenistanyň kronikasy planyň hakykatda 30% ýerine ýetirilendigini we noýabr aýynda Türkmenawadyň ýüpekçilik kärhanasynyň egirme dokma sehiniň işçileriniň 3den biriniň işden boşadylanlygyny habar berdi. Hukuk goraýjylar türkmen häkimetlerini köp bilýäri mezur rahmet ulanmagyny betetmäge çağırıp gelýär.